Karagöz, geň alaýdyňmy? Häzir. Hawa, men artlan. Hawa? Numada sizmi? Şükür oğuy. Sürüň ýagdaýmy? Oğuy. Şuwa sabak loýda sonarla diýen. Sag bolun, siziň hem täzeliňiz düşünli bolsun numadaga. Näme? Maňa bir hoş habar bar. Nire? Aşgabada? Täzeli akşamlar resmi mihman? Menmi? Aho, numadaga men onu başararmı? Numadaga maňa işleýändi, goýunmakyndy ortaga çykyp gürle diýmedine. Näme numadaga? Başga birini beräýin. Men aýdýana goýunmakyndy, işleýändi ýöne men bordan numadaga. Köpek dağın üstünde durulan asma yolla restorana varıp çakır kalıp giyir vermeliýärmi? Bolýan umadaga. Sürüýün bayla tapşyryp baraýar. Bor. Görämin gabat tiläşini. Gün bir hepdeden kapymyzdan gelin bolup geljek. Maralmam. Şu akşamky otluda gelini jestürlü bilen aşgabada bar ya. Benim öldür bilen otla minen görsülere geň alarlar o. Yeňesine ıty ýar gyýlaryň. Ağacan maşyny öýeltersiň, gelem soň alaryn. Bolýar, sag ol. Cemaleci, hemmemizin yerimizden bir yerden ekile. Şöylemi? Baryançak, gümür yamar eder gider. Birinci gedek mincek bolsun şu otla. Hainni hedir edeydik, günne üstümüzden geçip dur. Aşgabada gidecek mi? Daşoğda var kaytacak mı? Hedilli. Oğula. Arslan canım yolakçı yalla. Hani? Salamu aleyküm. Olam geleyip mi? Aman mı, aman tarlık mı? Yürün onunla aman mı, yürün tedirek. Hormatly ýolagçylar, Daşoğul Garagum Aşgabat ugru boýunça gatnaýan 607-nji ýolagçy otlusy ýeni 5 minutdan içew mendinden ugraýar. Wagonlary minmeňil haş edýär. Şiir yalla. Salam eylik, mümkün midir? Aleyk salam. Mümkindir, gelin geçin yerleşin. Salam. Gurgun musunuz? Hudaýa şükür, geçin. Mümkün müdür? Adam oğul şeker diýdiň mi dogan? Hawa. Daşoğuldan menipdiň öýdýän. Yoruldun minnim Aşgabada var ya. Ay ikinnikinden elimiz boşatdı. Instituto kapylan gyýdym görüp gaýdy berenip ýola düşäýdim. Madal indi siziň bilen gümür ýamar etgetsek, Aşgabada çelli içmedi gatmak. Alın, iyi oturun. Siziň hem ýoluňyz bolsun. Mene bayramala baryan. Şükür. Oğul ocakly gyýp talançakly bolan soň ateneň ýüki ýeňleýän eken. Ece gitdi öz taglyňa terettir diýip durlar. Özümden kiçi eltim
Aşgabatda yaşaya. Şolonkuda bir gün bolup, tamam, nir dedin bayramallayıp, otlyň beline batayarın. Ha wala. Gatı owy. Ha, Bolu bilýär, wa. bolu bilýär. He, bizim toyalada bilen var ya Taşgabada. Nesip bolsa yine bir hepdeden ayın parçası ýaly bolup oturan şu ballymy ak kejebe mindirir. Bolu bilýär, toýdan bolsun. Ay Aydan çağalarymyza da bilýärsin. nesip etsin. Şeýle bolsun. Zygyllyga bir maňlay diremekçi barşymyza. Toy üçin gerek ýaragymyzy aly bilsek, şäheri syynlap bir gün ýarymyn demdenjimizi alamyzsoň, aýdymyza öwrülü bersek emmarly. Uy, agay biýalay kolaydy. Meňem jygyrly görmek derurlugum bardy. Otlydan düşäýen badymyza şo işimizi elin bitiräýsek maňa da gowy bolayjak. Ha wala, gaýtam saýlap teçip almaga bileje bolsak şu ýa kemem del. Qıyıu gelinler, siz jygyrlyk ağdardyň döretmekkäňiz bir ajyja gökçay tüdäýdik niçik bor. Meňe eýýän doğdugum kepäp ugrady. Men häzir size çay getireyim. Otur Maraljan. Häzir özleri habarym tutar çaýym getirin. Otlyň üstünde ýolagçylara hyzmat kemine goýan oklar. Wah şu wagt ak takyryň suwundan gaýnan çay bolaýsa ha. Ak takyryň suwundan çay içediň elýän bolsa basça dugumani. Ine hä diýmen getiräýerler. Oho, şu ýa bolaydy. Dostum, sen gowy ýaňyň barmy? Oğlu ovada, men için soradım. Menki otluda, kömek etsene. Men sana näme kömek edeyim? Häzir men hemmesini düşündüreýin, bir gaýrat et, kömek Yok, etsen bolýar. men Kömek işim et. başımdan ağdık. Bir ýagdaýyma düşnäi Yok, bolsun. hov, men işim ken. Ýagdaýyma düşnäi, kömek etsen bolýar. Ýür, ýür, Ay. ýür. Ýür. Tanımadılar mı? Tanımadılar. Murtun vurdu desene hov. Sağ ol. Kimem bolsaň geri der. Eşikmi de açykdyr. Salamu aleyküm. Aleyhisselam. Men size çay getirdim. Salaman eleýänmi? Salamu aleyküm Cemal Hoca. Salamu aleyküm. Bana berýär fiş. Beýleňen diýen canım. Ine boldy. Ak takyryň kaksuwundan ul termiz demläp, gıştyrnak çay atyp ine size çay getirdim. Ýaňy otla minöňde elinde termis ýok ýaly Giýewhan. Asyl görenem däldiňiz. Ay, aşywada gaýtjam öňünden bilip ýanyma goýdum. Ýolly suwsap tesirät bermäýin diýip. Allah'tan gaýtdyn artlan canım. Ak qyz ýollaşyň bolsun çygyň. Gözümde degäjek sen çaýyňa şu wagt. Mara, Çay gaýnatmaga ýükdilepsiň oglum. Ağam bolsa, qara da bolsa, giýew bolmaly, ýigide şo bolmaly. Şeýlemi dasyl? Ödem ak takyryň kakynyň suwundan şeýlemi? doğru da valla. Şeýdip bir hokka çykaraýmatan sen sypdyrman otyrä bolar.
Görýäň men iki sowap kazandım. Heme demiyeten sahibi bilen olarga anırdım. Hemem seni olan dudugynyň boşatdym. Yer aýtsan Arslan, Aşgabatda keypine mi ýamaňa ýolbaş bolmagymy? Men seni Aşgabatda gezdirmeli görkezmeli. Kimiz köpet dağın tepesine täzil berler. O ýere sen çağırpdylar Arslan. Men näme dahilym bar? Onu gaýg etme. Çakyl galdym iki adamlyk. Yer onsoň näme? He? Aýtda. Aýdyn aýtsam, gün köpet dağın tepesine asma ýola tarap waz. Şo ýerde gurulýan täzil agşamyna ikijigimiz bileze oturarsa hoş gal köne ýyl. Gadamyň düşümni bolsun täzil. Goý bu ýyl biz ýal toý edip goşa umra öwrüljekleň ýyly bolsun diýip arzuw dilek eder. Köýene ýyl bilen hoşlaşýan gözel Aşgabat. Ol görnýärlik owadanlar he? Ýüzünden nur ýaýan şadyan adamlar. Şolara goşulyp gitmek nähili gow he? Ýöne? Sen ýan kaýdan görmeli goýmaly ýerlerine men düzedişlerimi gizmeli bolaryn. Ýogsa herimiz bir ýaňa gitmeli bolary. Bolýa aýtda Karmarazan. Onna ilk bilene täze söwda merkezine barıp toý eşiklerini göreriz. Soňam ejemiň dogany meňli daýdamdan bara ana şolar beýik öýdem ak mermerden urulan jaýa göçüpdirler. Jaý toýuna baryp bilmedik. Onsoň ejem ýürite barıp jaýlaryny utla hemem şon toýa çağırmagy tapşyrdy. Şolara bir girip çykmaly. Onsoň sen dizen uruň boýunça gidip berseň bor. Bolýa? Ýöne ýene bir mesele ýüze çykýar. Ha näme? Otudan nişemsoň gelnejem men sypdyraýsa. Gelinejegli medeler nädersiz? Bilmedim de, men sen ýyzyňa düşürip goýbermejega belli. Wagtsa tak bolarag. Ne gödeler ular bolaysa. Täzil agşamyna ýürek beren gyýdyňy birden gelineje salyp gidiberse. Senem ýeköýüň daş töwereňe garynjaklap berseň. Täzil agşamyň näil keýpi bar diýsen. Kime jan etjek bolýam? Men kelläme bir pikir geldi. Geldin mi Can Tağaman? Getir elindeki men götürüň. Bolýanyny gyýdylar. Tagy bolun. Diýem sag bolun. Taglykda toýda görüşeliň, toýda duşşalyň, tagy bolun. Sag bolun anna. Ana Nurana gelipdir.
Nurana can, Uy. salam. Jorajan tağaman geldiniz mi? Howa. Salam durlu gelince. Taglyk mı gowjam? Toya başlatsınız oň bolsun. Taňryal kadın. Bagtly bol maral. Muğulumçylyk mektebini guturanmyz dünýäli eýämi kiligi çekdir. Şondan bäri Aşgabatda gelen o ejen ten maral. Ejen kakyn dogonluň dagam gurgunmy? Şükür, sağ ol. Ağay Nurana, bir de daha gedegen beri okla. Yönü gürlekki de otyersin. Nurana can, ödüňden gurgun musyňyz? Öý içeriňizden gurgun Daý mu? şükür. Ýaxşy. Hey, tüweleme. Derek boýlugy bolaýypsyň sene. Aşgabatyň ýigitleri nire seredi? Sen ýaly gödel gydy görmän. Maral joramyz toyuň başyny başlasa belki biziň hem çiýlemez açylar. Tägetli güni wadyr da gelneje. Ağay, ne edip bildin bizim geleceğimizi? Ya birini karşılap uğradıp yer Uy ne için? Seni size karşılamaya çıktım yürüyde. Şeyle mi? Hava. Ağay Nurana, bizim geleceğimizi yüreğim sızaydı mı? Hava. Şşş. Yüreğim sızaydı. Ak Nur'la canlaştım yoğun. Şeyle. Marallagan bir gün oturlu var ya deyip. He. Dırlı gelnece. He? Men şu gün doğulan günüm Marala men bilen gideytin ne? Vay, gutlu ya. Bizim bilen bilokan beyleki joralımıza mı gelecek gelnece? Vay, goğduğunu, gülnet, bunça, ziyade dağım geliyor. Elbette. Gelnece can, meni koy vereydi. Koy vereydi. Yeri bol ýa-da. Ýöne jygyrlykdan taň aljak atlama atda kaymagyn. Gelnece mi? Sana yaran, bana da yarar. Men sana nanyan gelnece. Ağay, ol şeker. Hanonu, ol şeker kimine jygyrlyga tarap gitjek taksa minnerinde Bol ya. Yürün hani. Yürün. Hem evde yerleşe. Mini görün arkayına gidelim. Münün hani. Hani bolum. Çekdiye, bol tidirek min. Bol. Nurana. Dowlangyň bilen. Sağ olun. Indiki ýyl Maral bilen dowlangyň öňünden geljekdigime söz berýän. Bol ya. Min Maral. Sağ ol Nurana. Bir hepdeden toýumyzdyr, hökman barıň. Bol ya. Ağay Nurana, toyu hükman var mı gaylar bilen bolýar mı? Bol ya nisip bolsa hükman barar. Bolýar. Awurun. Bol ya sağ olun. Toyda aydamsa bugün, yengen bugünleri ağlaya bugün. Toy bugün, vatanla bayram bugün, araşık yara bugün ya bugün. Toy bugün, toyda aydamsa bugün, yengen bugünleri ağlaya bugün. Toy bugün, vatanla bayram bugün, araşık yara bugün ya bugün. Araşık yara bugün ya hoş geldin dediyim, halkıma şatlık payla, gülüp geldin dediyim, mutlu olsun dediyim, hoş geldin dediyim, halkıma şatlık payla, gülüp geldin dediyim, halkıma şatlık payla, gülüp geldin dediyim. Hoş geldin dediyim, halkıma şatlık payla, gülüp geldin dediyim, mutlu olsun dediyim, hoş geldin dediyim, halkıma şatlık payla, gülüp geldin dediyim, halkıma şatlık payla, gülüp geldin dediyim.
şatlık payla Kulüp geldim deriyim Mutlu olsun deriyim Mutlu olsun deriyim Hoş geldin deriyim Hoş geldin deriyim Halkıma şatlık payla Kulüp geldim deriyim Halkıma şatlık payla Kulüp geldim deriyim Mutlu olsun deriyim Mutlu olsun deriyim Hoş geldin deriyim Hoş geldin deriyim Halkıma şatlık payla Kulüp geldim deriyim Mutlu olsun deriyim Mutlu olsun deriyim Hoş geldin deriyim Hoş geldin deriyim Halkıma şatlık payla Kulüp geldim deriyim Halkıma şatlık payla Kulüp geldim deriyim Halkıma şatlık payla Kulüp geldim deriyim Kulüp geldim deriyim Haytal Suudan merkezine ağam. Benim. Geç. Hoş gelipsin tədiyel. Tədil mi söyleme? Ağıllı bereketli bolor. Yine onu internetten okudum. Ağam ağzından Hudaý eşittin. Igal gelse, ödem kışta yağda bol yağsa, sopan soluğun göğü geliver yağda. Eyyem şu uğruna kuşumu saydı. Beyli begen diyem olayın, umoğluna dersin sen. Yeni geyinsin olayın. Ağam, hangi tice şu eller sözden tayak tutan elemeyi Öyle ayakı katap giden elimin diye değilsin diyeyim efendim. Şu zahmet görün eli kısan da hidir edeyyen. Yer on son, sürüyünü koyup kaydıp şehir gelip mu? Ay ho o da. Boşuğumu yazcak olup tirkeşmektedir. Yaştan var hedeli. Tədiyel akşamın davarasına çağırılım ağam. Yine 3 saattan sonra yetişmeli. O şağılın nerede geçer? Köpet dağın tepesinde ağam. Asma yolun başlanayan yerine. Ağam şu yerde saklanay. Tədiyelli ha tədə maşın ünlük netip etsin. Veli olay neyim? Şun teyelezek bulup diyorum. Niye bildin ay? Var ya. Ha oğlum. Yaşı. Ha? Ne hem olur? Maral? Ne hem olur? Ha? Aytsana. Han fumka? Ben ne bileyim? Niye doğuptun? Maşinna. Haydi maşinna. Yankı maşinna. O maşina gitti. İnni etmeli vorka. Men toy eşiklerimi alacak pullarım, toy çakılıkları. Netibet ayrılmadık bolsa halalların eline gelir. Pulun gurrun etme Maral. Men pulum sen pulun. Hiç dağın gayetini etme. Yör, teyadetini alayar. Neyemi onun suyunu kıyınanıp. Şundan başlayır.
İkisem molar edeyim. Biri teşini bir yerlen, birinin soraymadığa kapıvam olacak gel. Sorayım Gör şu gaydalardan sonra eli. Agy diýene biraz gümür ýamry Şonu neyse men kendim mi olmasak ketdi. Aydan reýeldiňim. Daydalar niýerde ýaşaýar? Mingdi dayda. Hawa ertekler dünýäsiniň garşysynda salynan ak mermerden beýik şaýlarda bolmaly. Ertekler dünýäsimi? Hawa. Ertekler dünýäsi ýa-ni anha ştaý bolmaly. Täze salynan ak mermerden jaýlar boldy. Ine şular bolmaly. Meňillayda diýänim bolyn. Hani? Wi jigimcan bidem şu jaýlara täze öçüp geldikde. Howulagy, wi jigim, inniki gerek geleňizde meňli daýlaňyzy elincik talgy berer. Häzir meňli daýlaňy tanamzok. Agyr, gulum diýeni. Ho ak nurlaň ýaşaýan jaý bolaýmadym? Haýsy ak nurly? Ak nurda şeýle bir ýüt göşüp maşina alyp münen. Şeýle owadan ösürýär. O sen diýäniň ataňa ýalmy? Agyr aty diýäniň kim? Atan tanamokmy? Murtuna ýag çalynan ýar. Telekeçimi, biznesmenmi näme ol? He. O bazarda da maşin satýar. Agyr Mercedes mi, Ford mi, Jeep mi, şo maşinler getirip berýän adamy diýämi agyr? He. Bardyň üstünden etdilerdi. Şeýlemi? Şo ak nuryň ýanyna ýene bir gelin marla. Ana gördi. Neme? Meňli daýdalar. Beýbiýe dewlen ekiniňe. Halit guruluşdurmaýana may bermediň de. Howulu nire howluk barýar? Göçüň geçip barýan ýaly bolup. Wagtym geçip barýar. Wi, gowulaydan oğullu gelýär, şo bilýändir sorulýan talgyny. Akça duruver gayet halis oldum. Gurgunca gidip görürsünüz mi? Agy jygyllyga gittim. Şeýle bir zadardan ýöne dökünmüş ýatyrlar. Görkezim. Aktyjagmak bir gowja palto aldım. Özüm şeýle bir ardan. Yumşacık ýymy Dürlü renkleri var ki. Saýlap aldım şunu saýlap aldım. Bir gowja özüm teredämiňe bir dökünmüş ýatyrlar. Howalagy ne her dürlüsü var. Bu terede bahasam yok. Ardan. Geleceğim reýelimi ke? Şolan jyglygy ýerse ýerine çykyp bilmeýänlerdendir. Wah sen häzir meňli daýdaňlar tapmagyna da etsene. Han oğlum bärik gelin. Siz häzir ho 7-nji gata bararsyňyz.
Meňli daýdalar şo ýerdedir. Bary berin. Taňry ýalkasyndaydy. Men häzir gelerim. Gelnejemem gelipdir. Nurana garaşyp dur diýip zordan sypar. Ýür onunla gidelim. Aşgabat akşamyň owudanyny. Şu wagt bir salym gedelenje däýdim. Toy edenimizden soň ýürüýte geler bu ýerlere. Häzir gyssanar maralym. Ertekler dünýäsine baraly. Hoş geldiniz. Nasıl canlar canlarlar, yılları başlıyor akşamın, bir koy
Köpet dağın depesine. Nire? Köpet dağın depesine ağam. Köpet dağın çür depesine diýseň demek gider. Ýöne anlygyrak aýdyň. Asma yola ağam, asma yola. Minum. Gittik. Salam aleykum ağa. Wa aleykum selam. Täzeýiň ukdy bol. Sizin kim? Maşin sizinkimi? Owa. Ağam, gaýrat edip äle wasyrsana. Gaty gyslanmaz. Pulun gurrun ýok. Asyrsan bolýar. Ýöne gitmeli. Goguda, ýöne meni gyslanmaz. Düşünýärmi? Wagt gyslan soň şogowda ağam çaltyrak gidelli. Yok yok bolmaz. Bolmaz. Ya pul öňünden töleýin. Yo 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 gerek däl. Wagt düşünä o jan. Ay ağam, düşünükli adam ekeni. Ya maşynyň örklep goýdum. Sürdügdi berdi. Wagt näler giderdim bolyn, näe deýin, ýüpsi daňly durunna men. Düşün janini. Sürdügdi berdi ağam. Wagt ýaman ýeri men şunu sürüp gidip bilem okda janini. Başga maşyn tapar. Ya ağam sizem. 17 yaş hakykatdyr hyýalym. Ağam salam aleykum. Wa aleykum selam. Täzeýiň ukdy bol. Bile bolsun. Ağam, bizi bagyra aşyp, ýogsam diýjek alýar. Wagt menem diýjek alypdyr, ýogsam gidivermeli. Daňlyjy durunna. Ağam değişken adam ekeniňiz aýt. Sene nipiňden galma. Bizem ýolumyzdan galmaly. Ağam gitdikmi? Siz tagapledin. Azıcık garaşaly. Belki gelir. Ay ne diýen ay ağam? Bizem howluk moja. Barjak gelmede tizrak baralla ağam, uğralla. Şu ýere baglanan ýaly bolup durmada. Bardyňyz sinden. Meni şu ýere lewzim bilen sağım baglap dur. Näe deýin? Nähil müşteriler elden gitdi. Ýogsam, Beh, şu taksirjilerde her jüresi bar o. Bordan da bir saklama. Yes. durun. Mutlama. Geldi. Häzir gidýär. Men berdi. Ne ettin ayağım? Gelli diýdin, gittik diýdin. Halit çaşyň gözüne seredeni döndürdün ha bizi. Men berdi. Hani yürüm. Gelin. Minum. Vur. Onu çatma. Gelýäňiz mi? Men size bir saat ber garaşy durma. Bolýar. Ne diýen? Maşyny her bir galana alyp görsün bolmada. Ýerine bolýar, täzeň gutly bolsun. Hoş. Ağam bir ayak çek. Ha näme? Bir aýtjak zadymyz bardy. Ine şu bizim toy çakılığımız nesip bolsa bizim yine gün bir hepdeden toymuz boljak. Ödem Yervent bilen iç oğulun aralığında hormatly mehmanymız bolan toya baran. Toy mübarek bolsun. Göre ho nihiýäni. Yine bir hepdeden aşyk aýdyň piri 360'a ziyarata gideýin göwülme döwüp gördüm. Toyun üstüne geçip gidermeli orada onunla. Ağam, tidirek istek menin toyuma çağırayın seni. Yeni 10 günden gün bar vermeli. Yeni tidirek gidelli. Oho, täzeýelimiz agyn toylar ýyl bolaýjak görýän boli. Öýkületmejek bolgan. Goý täzeýelimiz gelin gyýylymydan gülüp gezýän ýyl bolsun. Goý ähli adamdan gülüp gezýän ýyly bolsun. Bolýa, toyda duşalyň. Hoş. Ýok. Kefir bilen fısırdaşıp maydalar İlvan bevül foto bulup atılýar
arzularım utali bolur. Aylan bu demine şatlık paylada. Yüce arzularım utali bolur. Aylan bu demine şatlık paylada. Yüce arzularım utali bolur. Aylan bu demine şatlık paylada. Yüce arzularım utali bolur. Bu yolların uzunluğunu, o adamlığını. Mararım. Bu yollar Bagdad diyen yollardır. Toyakı diyen yollardır bilsen. Doğrudan hem şeyli. Yönü bir zat yahtan çıkıptır. Ne mi? Şu yollara düştüğümüz Gökman birin toy birin üstünden erter. Toy bile verin. Garaşaktırız.